Ýa-da bir musulman doganymyz sorapdyr, istinja we täretden soňram diýipdir, ýel çykýan ýalak bolýar diýipdir. Şoň hakynda maslahat berseň diýipdir. Aýak gola gitýär. Onam şol gabat ýeri bir form bir mur-mur diýýäs indi biz. Bu-da çykýan ýalak. Onuň üçin şu bir formrak bolmaklygyň özi bir-ä şol awunjak akja kirimle bolýar. Kä adamlaryň içinde şo bolýar. Şo sebäp bolýar. Ikilenjiden ne bar ahym? O zat bilen weswese bolmaly däl. Bilýäňmi? Weswese bolmaly däl. Belli zatlar, çykan zat bilen çykmadyň zadyň özi belli. Ýöne türkmeniň biri dehek gylandan soram oda galyp duran ahy, çykdymyka, çykmadymyka? Çykdymyka, çykmadymyka? Ahyr gaýra akyp birini goýberipdir, belliňe diýen, sen gitdir diýen. Gaýra bakyp birini goýberipdir diýýär, belliňe diýen, sen gitdir. Çykypdyr, taňa halas et goýberipdir diýýär. O da galyp durmaly. Ýa çykan belli zatda çykan zat çykmazga belli kim, oňa weswese bolmaly däl diýýär, bilýäňmi? Hakda bilmeseň, bir zady şek bilen zat sabyt bolmaýar. Düşündirip bilýäňmi? Şek bilen hem şekiň bar-da, bir weli şekiň galyp gelýär. Şekiň köpi şo. Hawa-da, şerigat diýýär, sen şekiň köpüsi barany hä kyl diýýär. Hä, çykdymyka, çykmadymyka, el çekmeli o gürrüňlerden bilýäňmi? Hazreti Omar razyýallahu anh hakynda men bir gürrüň eşitdim. Wallahy alem, bir jemde oturarlarmy, on-onki nefer, birden-de bir ýokumsyzrak ses çykypdyr-a. Kim etdi? Hiç kim boýun alanak diýýär adam. Bara hemme jerde hak diýipdir diýýär. Hawa. Kim etdi boýun alanak diýýär hiç kim. Hawa. Hemme jematyň däl gyl diýipdir diýýär şol ýaly. Şo zatlara şeke düşüp durmaly däl ýaly. Şonda neme-de diýipdir-a, şol jähet gobul diýip neme çykdy-da, ýa ysy bolar, ýa sesi bolar diýipdir-de. Berekella. Hawa, berekella. Bu taýda ahun aga-da gowuryň aýdýar-da, şol çykanyň çykmadygyny umumy suratynda ýa sesi gelýär, ýa ysy gelýär-de, şeýle dälmi? Şo gadar bolmasa o zatlara bir bihut barahym şeke düşüp durmaly däl.